Aleýkum Halmyrat gurgunmyň bamyň. Şükür sag bol Sapar aga özüňiz neneň gurgunçylykmy? Watandaşlar salowmaleýkim siziňem hemmäňize. Hawa salowmaleýkim hemmäňize watandaşlar. Halmyrat Aýdyberiň ýaşuly. Hawa neme rugsat berseň biz birki sanak bir haýyr sogap işi boýunça rolik goýdukda adamlara ýaňky kömek bermäge. Neme edýän guramalar barada. Olyn ýalňyşyp meň telefon nomerymy goýupdyrlar-da. O öz nomerlerini goýmana elbetde çekinýändirler, sebäbi biziň döwletimiziň syýasaty üýtgeşigräk-de. Onnoň seň nomeriňi goýaýarmy diýdiler welin, goýaýyň diýdim, bir zat bolsa-da bize bolsun diýip. Dogry. Eý Sapar aga berekella. Sagat bäşden bäri jaň edýärler-de. Daňdan bäşden bäri olaň sagady biraz tapawutlyrakdyr-da. Welin şoňa biraz düşündiriş bereýin men Halmyrat. Ullakan deme däl, men şolaň sahypasyna gireýin. Häzir bir min. Neme ýaňky Türkiýäň ynsany ýardam wakyfy barda. Şu Tebigy betbagtçylyklarda, uruşda, ýene-de şoňa meňzeş betbagtçylyklarda ynsany ýardam ýapýarlar-da, kömek. 120 döwletde kömek ýapýarlar. Bu wakyf gaty uly wakyf. Ýaňky haýyr-sogap işleri bilen meşgul adamlar hemmejesi ýaňky döwletiň guramasy däl, ýöne Adamlardan gelýän haýyr-sogap bilen bir ýerik jemlenýän neme ýaňky bulaň zekatlaryna çenli şu taýy adamlar göberýär. Onnoň ýaňky haýyr-sogap eden şahslar, firmalar salgytdan boşadylýar. Şolar ýalak bir mehanizm bilen döredilen bir dünýäde bir nusga alarlyk Bir uly sogap işi edýän wakyf şu wakyf. Nä şuň ähli telefonlary onnoňam şübeleriniň telefonlary şu sahypada bar. Şo taýyk jaň edip, gürleşip, ýagdaýlaryňyzy aýdyp, düşünişip kömek sorap bilýäňiz. Türkiýäň ähli künjeginde-de bar şu. Sahypa girseňiz şuň şubeleriniň, otdeleniýeleriniň telefon nomerleri bardyr. Ondan özüňizem bir goşant goşjak bolsaňyz, zekat, fytra hemmejesi adamlar şu taýy iberýär. Şu musulman äleminde iň uly haýyr-sogap işi edýän bir wakyf şu. Ondan galan şu okuwlaryňyzda-da, eýleki-beýleki nemeleňizde-de indi şu koronawirus barada-da nähili kömek edýänlerini onam şu sahypada hemmesini ýazýarlar. Şuny okaň, öwreniň. Size-de gelejekde-de gerekdir. Soň öz döwletiňizde-de, ýurduňyzda-da gurnasaňyz ine şu nusga Halmyrat. Gaty gowy gurnapdyrlar ine türk döwletine-de şu haýyr-sogap işine gatnaşýan adamlara-da uly taňryýalkasyn aýdýan. Gaty uly iş, sogap iş. Ine, şu zatlary bildirmek üçin ýörite bir bäş-on minut biz wagtymyzy aýryp düşünşeli diýdik. Onnoň ýene-de Belarussiýa barada şuňa meňzeş bir edara tapdyk. Biziň bir bir gyzymyz bar, türkmen gyzy. Akylly, bilimli, sowatly. Gije-gündiz dört-bäş günden bäri şuň üstünde işleýär. Bir bäş-alty sany rolik ýasady. Hemme ýerigem hat ýazýar. Şulaň ýaňky Dünýä bankynyň gruppasy bar-da. Haýyr-sogap gruppasy. Şolaň sahypalaryndan başlyklaryna hat ýazypdyr iňlisçe hem orsça. Ýagdaýy düşündirip Türkmenistanyň ýagdaýy. Olaram men nemede görkezerin. Öz neme Belarussiýanyň nemesini boýunça goýduk. Bilgileri şo taýdan görersiňiz rolikde. Orsýede-de hat ýazylan. O bu gün altynjy otly gün bolansoň iş günleri däldir. Birinji gün açyp serederler. Jogap gelensoň olar barada-da bir rolik ýazyp neme edip taýynlap ýutubda goýarys. Ne studentler, ne Orsýetdäki, Belarussiýadaky, Türkiýedäki şu çykgynsyz ýagdaýda bir baş urup biljek ýeriňiz şo taýy. Men eýleki nemänem görkezmäge çalşaýyn. Buny ýapaýyn nany Belarussiýaň ýaňky Dünýä bankynyň nemesi bolmaly-da. Şony tapyp bilsem, başarsam, Halmyrat, bu zatlaram başarma-da gerek. Aý, sen tüweleme Sapar aga bu zatlardan baş çykarýaň. Aý, nätjek, başyňa düşensoň baş çykarýaň, nä, ýaňky Orsýede, Orsýediň nemesinde ýazylan hat iňlisçe, bu orsçasam bar. Hawa. Sizem biz ýaňky nemelerde kommentariýalarda şuň orsça tekstinem doly ýazyp goýarys. Baş uraňyzda şuň orsça nemesini tekstini kopiýalap baş urup bilersiňiz. Olaram eýýäm ýagdaýdan beletdirler sebäbi halk umumy hat ýazyp göberdik şo taýlary. Şo gyzjagazymy göberdi-de maňa göberdim diýip aýtdy-da. Nä o ýeňňemize-de köp-köp sagbolsun aýdýan Halmyrat. Dört-bäş gije, gije üçde-dörtde-de neme iberýär-de. Hawa, nä bu şeýleräk Halmyrat. Nä seň diýjek zadyň bar bolsa. Elbetde, Sapar aga, birinjiden-ä şol watandaş Uýamyza köp köp taňryýalkasyn aýdýan, ine halkymyz üçin, ýaşlarymyz üçin edýän aladasy üçin toýunda gaýtsyn, sag bolsun, taňryýalkasyn. Şular ýaly ynsanperwerlik iş edip oturany üçin. Size-de ullakan minnetdar men eme Sapar aga gije gündiz şu zatlaryň ugrunda ylgap ine edýän kömekleriňiz üçin. Belkem Hudaý höwri köp bolsun. Oglanlar, gyzlar, ýaşlar sizem ýerli ýerden ýapyşyň şular ýaly guramalara. Diňe olaň haýyr-sahawatyny kabul etmek bilen çäklenmän, özüňizem ýagdaýyňyz bar bolsa kömek ediň şol guramalara. Wolontýor boluň. Belki el kömegi gerekdir, dil kömegi gerekdir. Ýerli ýerden bildiriň şul işlere türkmenistanlylaryňam gatnaşyp bilerler. Ol bir. Ikinjiden Sapar aga, indi şol Türkiýede meselem öz eme biziň türkmen studentlerimiz ýa Türkmenistanly studentlerimiz kowçumlaýyn o taýda bu taýda ýaşap ýörde ýerleri belli. Onsoň olar bu guramalara ýüz tutjakmy, tutjak dälmi ýa gyrada galjakmy, onsoň türkmen e, türkmenistanly ildeşlerimiz kän aňyrda şol kömek edebiljek şu meselelerde. Ine ýardamçy boljak bolsa ýaňky siziň aýdýan guramaňyz bar. Ýok, Göni öz türkmenistanlymyza kömek etsek, etjek diýse, onda ana dört-bäş sany ýaş oglan o taýda-da işläp ýör. Olaň ine erte biriniň konto nomerynam goýarys o taýda. Hemme taraplaýyn kömek edilse ýagşy-da, ol ýeme haýyr-sahawatyň çägi ýok. Ýöne gaty gowy, ine şular ýaly zady öwrenmekleri gerek biziňem ýaşlarymyzyň. Ýurda barylanda Türkmenistanam ine şular ýaly ýardamçy döwletleriň hataryna girmegi üçin. Şoň bu örän wajyp zatda. 120 döwlet kömek edýän bolsa, goý Türkmenistanyň bir 121-nji bolsun. Ine ýaşlar şu taýda öwrenip tejribe edinseler, soňra özlerine ýurduň içinde işlemek aňsat bolar. Şonuň üçin hemme taraplaýyn bu hem gollanmaly, hem ýalkanmaly mesele. Taňry ýalkasyn Sapar aga. Onuň ýaňky sahypaň içine gireňizde ýaňky şubeleriniň, ýaňky otdeleniýaleriniň, bölümleriniň adresleri bardyr, telefon nomerleri bardyr. O kime ýakynrak ýerine. seredip ondan şolar bilen kontakta geçip derdiňi aňladyp bolýar-da. Ondan haýyr-sogap etjek bolsaňam ýörite neme goýupdyrlar, ýaňky telefon nomer, ýaňky nämä bassaň özi 5 liraňy bagyş etdigiň bolýar. O zatlara-da gatylyşyň diňe haýyr-sogaby alyp ýörmeli däl, bermänem öwrenmeli-dä. Bu zatlaryň hemmejesi ynsanlyk nemäň bir parzydyr. Dogry. Ne şeýleräk şu taýda indi halkam düşüner, düşünmedik ýerleri bar bolsa ine bir sanak ýene-de rolik goýjak şu düşüner ýalakrak ýagdaýda. Ondan düşünen düşünmeýäne bir düşündirmek gerekdigini özleri biraz pikir ederlermikän diýip düşünýän-de Halmyrat. O içinde sowatlysam bardyr, sowatly dälem bardyr, internete girip bilýänem bardyr, girip bilmeýänem bardyr. O taýda köpçülik-de. Her tüýsli bolmagy mümkin. Ondan birek-birege öz araňyzda habarlaşyp şeýdip bir birek-birege bir goltgy bermeli, kömek bermeli-de. Ýagdaýyňyz şeýleräk. Ol biz ol ýaňky içinde işleşip ýören oglanlar bar. Ýaňky Istanbulda ýokary okuw jaýlarda okap ýören oglanlar maňa jaň etdiler düýnem biz eýýäm işleşip ýörüs diýip ýagdaýlaryny aýtdylar. Ýöne olar ne atlaryny aýdyp bilýärler, ne telefon nomerlerini goýup bilýärler. Biziň döwletimiziň bu gorky syýasaty Ýurduň daşynda-da adamlara gün ýok, içinde-de gün ýok-da. Bir haýyr-sogap işini, kömek etjek bolýan adamlara-da kynçylyk-da şo zatlaryň hemmesi. O biziň ilçihanamyzdan, posolstwamyzdan, konsulstwamyzdan çyt çykanok-da. Olar gaýtam şu ýalak işe gatyşyp, birek-birege kömek edýänleri awlap ýörler-de. Bulaň bir ýaňky öňünde goýulýan meselelerem üýtgeşik. Bu biziň ýaňky syýasatymyza ynsan bolup-a düşüner ýalak däl-de, ýöne özleri ýalak bolup düşünmese, ýaňky telefonlarynam goýup bilenoklar-da, onnoň ýaşuly seň telefonyňy goýaýaly diýdiler-de. Menem goýaýyň inim diýdim, başga näme diýeýin men Halmyrat. Dogry ýaşuly. Şonda. Ýene şeýleräk adamlar gaýrat ediň, birek-birege gol uzadyň, el uzadyň. Şular ýalak döwürde birek-birege gerekdir. O adam diýilýän zadyň mazmuny şodur. O toý güni başga mesele, şular ýaly kyn günde birek-birege el uzatmak diýmek uly sogap işdir şu. Özüňize-de bir ýerde uzadylar. Sizem uzadyň. Bu zatlaryň hemmejesi gezekli çeşmedir. Ony düşünibräk etseňiz Özüňizem bir özüňizi adam hasabyny görersiňiz. Adam hasabyndaky adam bir ýagşylyk etmegem bir sogap işdir. Dogry Sapar aga. Buny şu taýdan soraly Halmyrat, o seň ol syýasy nemeleňňi aýratyn neme edeli. O taýda sen kän kelle agyry neme edýäň dän. Buny ikisini garyşdyrmaýly. Bor ýaşuly. Bolýa Halmyrat, sag boluň illeşler.